Kâte öwliýanyny ziyaret edin. Bolar taryhydyr düýnüň geçmişi. Agras duýu gaplarda ana kalyny ýaly düşer ähli gülen gitmişin. Öwliýanyň guduruk mukaddes ýerdir. Ýadyndan çykarar dawany şeri. Farky ýok kim bolsaň bolýar munno. Ýene geçen mäňen barmaly ýere. Kâte öwliýanyny ziyaret edin. Gözüň düşerdiň güýçleriň gowurna, entek diýerliňe eder şükür baran wagtyň merhumnyň huzuruna göz ýetirdiň. Özüňden has keçilen bimakal gaçanyň ýetenligine senden has edermen has gaýratly bay pully kişilen bir gysym gum bolup ýatanlygyna Kâte öwliýalary ziyaret edin. Derdi belalardan saplanary ýaly. Duýarsyň özüňi şeýle bir ýeňil agyr jenaýatdan aklanan ýaly. Derdin ýeňler diňe peýda taparsyň. Sağ bolsaň ne keselli. Baka giden pederlerin ruhu sana kuvvat hassa verer teselli.